Ayağlar näme için durmuşa çıkanda başta bir ay ya 6 ay bolup bilýäniz. Yani bir çağa bolýança diýip aldy ortalama. Eğer bir zat diýse yere garap sesinem astaca edip dinleýle. Aha hoş diýip diýen ayağlar. Görýän bir çağa bolýar ya bir ýyl 2 ýyl geçýär aradan. Ajdarha ayağla bolýar da ärine gepleşýütka böyle biilini tutup gıýgyryp. Näme bolýar ayağlara men düşünmeýän. Yani yigit öňkü yigit, ayal öňkü ayal. Bir iki tane çağa boldy. Ya has özlerini demesi. Ondan sonra erleri gıygırsa ya ursa ya sögse işte bana süýjü söz aýtmaýan. Sen men gadyrym bilmeýän. Naharyň edwotyn, çağalaryna garabotyn diýerler. Ol işleseň etme diýişiň zaten o enelik, şoň üçin enelik mukaddes. Dinimizde şonuň üçin cennet eneliň aýagynyň astynda diýip bir karaýdan ok şu hyzmatlary etýänligi üçin, äriň ar namusyny goraýanlygy üçin, çağalary terbiýe etýänligi üçin aýdylýar. Sizlere bir haýyş, şu başta durmuşa çıkan wagtyňyz ilk bir ay näme bolsaňyz, bundan sonra şoň ýa oğlum hiç zat ütkemedi, bir kısan çağa boldy. Allah sizin rızkınızı arttırdı. Şondan başkalarınız agzyr olur mu kadit pikir edýände? Sizde näle, sizde de şoň ýalymy?